Ýeke özüm ýeterlikle. Bolýa agam. Bileňmi, onuň üçin men barýan şumatla, bileňmi, ýeke özüm ýeterlikle. Kömek mömek onýanlyk zat geregi ýok, bolýa. Akyllyja bol, bolýamy, braçişka. Ýöne efir ýapjak gel, wara, sagat näçe diýdi? Ikiň ýary diýdimi ýaňky? Ikiň ýarynda diýdi. Aha, efir ýapjak gel ýöne. Efir ýapjak gel, şu wagt gidip barýan-a, bilýäňmi? Hä. Onuň üçin. Gidip barýan şu wagt dara näme etmelem bolsa, näme goýmalam bolsa, indi erkek ýalagym sözünde durýan adamdygymy görkezjek bolýan ýöne. Ýaňky otur efire-de gelibilmez, ýaňkyny men görjek bolýan. Erkek ekeniň sen agam. Hadi bakaly. Sözünde durup gelýän-de. Görkezýän men onda. Näçe maşyn arkamda görkezdiňmi? Owa owa. Bolýa onuň üçin braçişka daway hadi görüşeris bolýamy jigimjan. Görüşeris agam. Saňa edip dur ýöne biz otaýyp barýas şumatla. Bolýa Men bolýa. aýtdym-a. O şekilde boljak. Bolýa. Diýýän sözüm o şekilde meniň. Öz erkek ýaly sözüňe durup gelýäň agam. Bolýa braçişka. Men efir häzir ýapjak ýöne sagat näçe boldy? Ýene 15 mundumyz bar-da bilýäňmi 15 mundumyz bar ýöne 20 muntdan men efir açjak. 20 munt diýmese-de Agam ýaýyny ýapmasa gelen wagty.